Türkmenistan'na şol sanyny aşybatda dollaryň gara bazardaky narhy ýene üýtgedi. 23 ýanwarda süwdegärler bir Amerikan dollaryny 10 manat 60 teňe, 10 manat 80 teňeden satyn alyp, 11 manat 50, 11 manat 60 teňeden satýarlar. Ýatlak geçdik. Düýün has takygy 22 ýanwarda paýtagtda dollaryň gara bazardaky narhy soňky ençime ýylyň dowamynda rekord derejesine baryp ýetip, bir Amerikan dollary 12 manatdan satyldy. Şol bir wagtda dollaryň Türkmenistanyň Merkezi Banky tarapyndan kesetlenen resmi kursy bolsa 3,5 manat möçberine saklanyp galýar. Azatlyk radiosynyň aşybatdaky çeşmeleri dollar süwdegärlerine salgylanyp, dollaryň gara bazardaky narhynyň bir neme pese gaçanlygyny aýdyp, onuň türkmen manadyna görä hümmetiniň häli şinni üýtgemeginiň dollara bolan talaba, ýagny ony satyn alýan müşterileriň sanyna baglydygyny belleýärler. Şol bir wagtda dollar süwdegärleri daşary ýurtlardan haritlaryny import edýän telekeçileriň öňkü getiren önümleriniň ählisini satyp guturmak bilen dollaryň hasda gymmatlamagyna garaşylýanlygyny aýdýarlar. Maglumat üçin aýtsak, 17 ýanwar içinli gara bazarda süwdegärler bir Amerikan dollaryny 9,8-10 manatdan satyn alyp, 10 manat 20 teňe, 10 manat 40 teňeden satýardylar. Ýöne geçen hepdede Türkmenistanyň Merkez Banky daşary ýurtlardan haritlary import edýän telekeçileriň aglawasyna manatlaryny dollara konversiýa edip bermegi togtutmak bilen dollaryň gara bazardaky narhy 12 manata çenlip baryp ýetdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda dollaryň gara bazardaky süwdasy ýa-da onuň gymmatlamagy barada häzir çenli dymyp gelýärler. Bu aralykda Türkmenistanyna daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň öz ýany bilen alyp gidýän nagd pulunyň möçberine hem çäklendirmeleriň girdilendigi barada maglumatlar peýda boldy. Inni Türkmenistanlylar daşary ýurtlara öz ýany bilen 3000 Amerikan dollarynyň artyk nagd pul serişdelerini alyp bilmeýärler. Öň bu mukdar 10.000 Amerikan dollaryna barabardy dep 22 ýanwarda Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berdi. Azatlyk radiosu bu mesele bilen gyzyklanyp Türkmenistanyň Aşgabatyň halkara aeroportundaky gümrük gullugy bilen habarlaşanyny, bu edaranyň jogapkar resmisi türkmen raýatlarynyň öz ýany bilen daşary ýurtlara çykaryp bilýän nagd pulunyň möçberiniň üýtgemänligini, bu düzgüniň öňküsi ýaly saklanyp galýanlygyny aýtdy. Şo ýok utkadyna deklaratsiýa boýunça. Şo $10.000 bolýar. 2016 ýylyň ýanwaryna Türkmenistanyna dollaryň resmi süwdasy tutuldy. Munun bilen baglykda türkmen häkimetleri raýatlaryň bankdan konversiýa edip bilýän ýa-da öz hasabyndan alyp bilýän daşary ýurt valyutasyny şeýlede olaryň Western Union we MoneyGram atly daşary ýurda uradyp bolýan puluň möçberini we import bilen meşgullanýan telekeçilere ençime tapgyr çäklendirmegi ýerdi. Munun netijesinde ýurtda valyutanyň iki döwlet we gara bazar kurslary emele geldi. Häzirki wagtda Türkmenistanlylar üçin dollaryň gara bazary ýurtda islenlik mukdardaky daşary ýurt valyutasyny satyn almak üçin ýeketek çeşme bolup durýar.